السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وسيدنا وطبيبنا وقرة عيوننا سندنا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. الله تبارك وتعالى وتقدس همّاŋidiň taat ibadetleŋidi, salih amallarŋidi, duayı hayırleŋidi, din yoluna adımlaŋidi, lütfu keremi bilen kabul edip de hemmäŋide ilun içeriğiňiz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enataňyz, ogul gyzyňyz dünýä we ahir saadet gönenmek ýüze aklyk bersin inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın taci, tamam mahlukatlaryň eşrefi we azizi bolan, ömründe bir beýik Allah Taala'nın buyruğundan çykmadyk, ömründe bir günah etmedik. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 44 ýylynjy ýaşynda hewre kynçylyklar, horluklar çekip, dini açyk aýdyp, millete elam edip, Ebu Cehl, Ebu Leheb izinden aýlanyp, nobaryklaşyp, maskara edişip, mızahym bolup duran ýagdaýlarynyň içindedik. Geçen hefte bir gurrun ortasynda gally inniki hefte aýdar diýip wada edipdik. Welid diýen bir aňyrda bir teleke, aňyrda bir zaňyr, aňyrda bir mızahym Ebu Cehl ýanak odor Qurayşyň ýaşullarynyň birimiş. Ol aýdypdyr, ay jemaat diýipdir, Qurayşyň adamlaryny üýşüripdir. Inne hac wagty gelýär. Bütün dünýä boýunça Araplaryň Käbäň ýanyna ýygynyk wagty gelýär. Bi Muhammediň gurrungyny bile eştendirle bütün Araplar sallallahu aleyhi ve sellem. Oham ol uly millet gelse, bizden sorasa, näme gurrun diýse, agdy birje jogap bereýliň maňa diýip Welid üýşüripdir. Oham millet aýdypdyr, maňa däli diýeýli diýipdir. Onda ýok, däli diýsek halk kabul etmez, bir akylly adam. Onda maňa şahir diýeýli. Onda ýok, şahir diýsek bir şahir däl, on okuyan zady şygyr däl, goşgy däl diýsele ýene gelişmez. Onda duanewi diýeýli, porhan diýeýli. Onda ýok, maňa aýtýanyňy bir porhançylyk da däl. Onda biz maňa näme diýeýli diýipdirle jemaatlary. Onda Welid aýdypdyr, wallahi inna liqawlihi lahalawatan wa inna aslahu la'idqun wa inna far'ahu lajuna. Şib aýtýan kefi biter füýjü kep diýipdir. Şu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem okuyan zady kökü biter gaýym, şahasy biterken, miwasy biterken, meni her näme diýsek, däli diýsek de, şahir diýsek de, porhan diýsek de, jaduger diýsek de, yalandan aýtýanlygym da belli boljak diýipdir. Ýöne de jaduger diýsek boljak diýipdir. Näme? Bir milleti okuyan Kur'any bilen enata ogulgyz bir-birinden aýyrdy. Meselen ogul musulman bolýa dädeden, däde oguldan bizar, erheliň bir musulman bolýa oňa eziýet berýär. Hulasa jaduger diýip aýdaýlyň diýipdir. Näme aýtjagym bilmäni, Eyyene şuna caduger diysek bolcuk da deyiptir yankı Velid. Öyle de näme diýdi?
hay okuyanlarda biter qowu geň diýdi. Aham şeýitdirip ay jaduger diýsen boljak diýenne beýik Allah Taala aýat diýberipdir. Hud şol welidin bolup duran ýagdaýyny Allah Taala kudret kelamyny tasvir çekip ta kıyamete çeli bizlere ders bolsun diýip aýat diýberipdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnnehu fekkara ve qaddara faqutila keyfe qaddar thumma qutila keyfe qaddar thumma nazar thumma abasa ve basar ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 şol ýagdaýy tasvire çekip beýik Allah Taala aýat diýberdi. Dikkat edin gowjatda. Welid innehu fekkara ve qaddar. Öz ýanyny öz fikredip näme diýsem kamşy Muhammed'e, jaduger diýsem mykam, şahir diýsem mykam, Purhan diýsem mykam diýip fikretdi şo Welid. Faqutila keyfe qaddar. Allah Taala näme diýär? Lanet bolsun şu welide her jiredip içinden fikredäsin. Innen nazar berjek bolup içinden fikredip ötýär. Lanet bolsun şu welide. Am Allah Taala ýene aýtdy. Summa qutila keyfe qaddar. Ýene de men Hudaýdan lanet bolsun şoňa. Ýene de içinden fikredip näme aýdyň diýe her näme aýdasyň lanet bolsun şoňa diýipdir. Beýik Allah Taalaň gudret kelamy. Summa nazar. Oham welid yeni bir nazar etdi, näme diýsem kan. Summa abasa we basar. Gaşyn çytyp, ýüzün çytyp, ýüzü göz rengi üýtgäp, näme aýtjagyn bilmäni durdy. Şu kafirin ýagdaýyny Qur'an aýdyp ötýär. Summa abasa we basar. Gaşyn çytyp, dodogyny çöwür, näme diýjegini bilmän, ýüzü göz rengi üýtgäp. Summa adbara wastakbar. Haky aýtmany, hakdan ýüz öwürip mutakabbir boldy. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. Ay bi önkülerden öwrenen jadugerçiligi da diýaýly diýdi. Allah Taala ýerinden aýdy, "Sa uslihi saqar." Şol welidi men Hudaý cehenneme salarym diýipdir. Ýa-ni "Wa ma adraka ma saqar?" Ey Resul ekrem, saqar nämedigini men aýtmasam hiç kim düşündirip bilmez diýipdir. Saqar diýen cehennemiň ady. La tubqi wa la tazar. Şol welid cehenneme girenne saqar diýen cehennemin edýäni işi ennamyňda sünk de goýmaýa, der de goýmaýa, et de goýmaýa pudretip dargatýa diýipdir. La tubqi we la tadar. Lawahatun lil bashar. Girmekan daşyndanna ýani tu daşdan görnýär. Sen geljek ýeriň men içimdir diýip görnýip tu diýipdir. Aleyha 19 şol cehennemin içinde saqaryň içinde 19 ýany de ferişte de var içinde gezip bäle diýipdir. Hulasa welid cemaati bilen inni bir ders almaly ýerime. Kafirli bilen oturup fikredip näme diýsek kammaňa? Näme fikredip ötýänini şola. Başga ýerden gelýän adamlar musulman bolamasyn, şoňa fikredip ötýär. Başga ýerden gelýän adamlar Qur'an eşitamasyn, şoňa bir ýol tapaýyl diýipdirler. Allah Taala on edip duran ýagdaýyny tasvire çekip aýat diýberipdir. Ne kadar betbahtçılık, ne kadar kösenmek ey cemaatler. Bula indi kafir adam. Öde hakdygyny bilip öti. Geňdigini bilip öti. Şol kefin we dinin gudratdygyny bilip öti. Ýöne betbahtçılık öde hayırlanan akşondan başka halka da salaziyelen akşon. Başka hiç kim şondan hayırlanmar ýanyk her yerden ýol tapjak bolup öti.
Allah Taala qahar edip on näjirek aýdywati, bir betbaht şeýitdirip ýol tapjak bolywati, cehenneme girsin. Hudaýyň lanety bolsun diýip Hudaý Taala şoňa aýdypdy. Inni musulmançylyk ýagdaýynyň içinde, musulmançylyk ýagdaýynyň imanyň içinde bütün musulmanlar bilýär. Bir denana, bir qyýz oglan bir gelin ýygnanyp getse Hudaýyň hoşy geljegi. Gawjatdan gulak asyn. Bütün musulman bolsa bilýär, bir arasta toý tutsaň beýik Allah Taalaň hoşy geljegini. Hemme musulman bilýär şunu. Bütün musulmanlar bilýär, şijirek oturşykla Hudaýyň hoşy geljek oturşykdygyny. Bütün musulman mümin hele erkek bilýär, bir mescide, bir hücre, bir mualla, bir qaryba sadaka berten sogaby bardygyny. We bütün mümin bolsa, beýik Allah Taalaga we Rasulullah jany imany bar adam bolsa, hulasa din bernamasy gowdar we şonu gelip berildi, derejede ýaşap berildigini bilýär. Ha, näme zat sebep bolmaly ham bir imanly dogan ya hijab ya arasy gezjek bolanny, ya şijir oturşygy şirket etjek bolanny, ya bir sadaka hayrat etjek bolanny, ya arasy toy tutjak bolanny, şoň ewine geçjek bolmaly. Ýöne gurrun dogrulaşdylakana şoňa ýaplama gurrun diýene, şu aýny gurrun öýüdi haşy. Welid bilip oturanmışdyk hak zatdygyny, emma kafirmişdik. Bilse de imanyň içine girmendir. Şun okuyan zady gowzat diýipdir. Ýöne halka eşitdirmäliň diýipdir. Näme diýip? Faqat bahylçylykdan, içi garalykdan we kafir bolup cehennemi bolup dünýeden geçipdir. Hudaý saklasyn. Şu ölüpdir, helak bolupdir, şu gaçyny dowr cehenneme gaçypdyr. Muny beýik Allah Taala kudret kelamyny aýdyp. Hem aýa musulmançylykda imanyň içinde öýüdi de bilýär, faqat şoň hijablyja arasaja bolup gidişini yaqinlary ya daşanragy şoňa bahylçylyk edip, şonu maskhara edip utandyrjak bolup alyp galjak bolmaly. Mümin musulman hele erkegi gelişýän ýagdaýa däldir. Bir kafirdäki ýagdaýdyr. Ya arasa toy tutmagy, Hudaýyň hoşy geljegini bilýär ki, Hudaýyň hoşy geljegini bilip, ay toy hoşluk bolmasa bolmaz ahim diýip aýdy öti. Ýöne bilýär Hudaýyň hoşy bardygy şu arasa toýdadygyny. Näjirek beýik Allah Taala hoşba ýerde hoşy bolmak biz musulmanlar. We beýik Allah Taalaň hoşy ýoklugy, rezaýeti ýok ýerde de biz musulmanlar nahoş bolmak meger musulmançylyk dälmi? Nägadar gowzat, nägadar dünýä ahir günenmek bir mümin, bir musulman hele erkek Hudaýyň hoşy gelen ýerde hoşy gelse, Hudaý Taalaň ýokuş gören ýerini ýokuş görüp gelse, meselen bir musulman dogany Qur'an-ı Kerime var ya, hijably bolýa, arasa toy tutýa, elbetde Hudaý Taalaň hoşlugy barda şonna. Nägadar gowzat, sen de şoňa hoş bolsaň. Ey, elhamdülillah, maşallah, tuweleme hijably, tuweleme maşallah arasa toy tutdy. Hudaýyň hoşy geljek ýerde hoşy gelmek. Nägadar gowzat. We Hudaý Taalaň ýokuş görjek ýerini beýtdik kesip bäro diýip narahat bolmak nägadar gowzat. Elbette ewliýaçylykdyr, elbette musulmançylykdyr, elbette Hudaý Taalaň dost bolup ýaşamakdyr. Ey mümin, musulman, jawan dostlar. Muňda hemmesi aňyrty, bir nämäge barýa? Musulmançylykda bir sorag gelýärdi, men mektepden de çykyp barýan. Musulman bolup durup, ol welid diýen adama aňyrda kafirmişdik. Rasulullah janyň düşmanymyşdyk. Qur'any eşitdirmejek bolýar, Qur'anyň bernamasyna bardyrmajak bolýar. Ay muňa dälil ýeýli, ay muňa akylsyz ýeýli, jaduger diýeli, näme diýeli, hulasa milleti eltmäýli. Allah Taala da onu tesvir etjekdi. Inni bir sorag gelýärdi, musulman näme diýip şeýtýär diýip jogabyny aýdyn. Bir ulamalaň Hudaýlyk ulamalaň terbiyetine girmänten. Hudaýlyk ulamalaň terbiyetiniň etegine gireti gelene. Oham bolar namazyny okyp geçseň diýip öz ýanyndan özü bir pikri bar. Şu özde hemme zady bilýän sarap Hudaýlyk ulamalaň terbiyetine etegine girmäni, oham ýan kıyanak ulukan bidirek zatlara duçar bolýardy. Elhasil
biz Müslüman Hudaý Taalaň hoş ýerine hoş bolsak we Hudaý Taalaň ýokuş görünne ýokuş görsek elbetde iman kamil we musulmançylyk we beýik Allah Taalaň dost bolup ýaşamakdyr jowan dostlar. Şu ýagdaýlaryň içinde Yemen tarapdan Zamat diýip bir adam gelipdir. Bir däli zat okyp, häfçüp edip, daşyna geçip, gara dälini gowulyp gidýän adammışdy. Dälini mualaje edip, dälini derman etjek bolýan bir adam gelipdir Yemen tarapdan. Mekke'ye gelipdir, bir gurrunlar eşitipdir. Mekke'ye Mükerreme'ye gelenler. Bir dälli ýa mamul, bir jaduger diýen mamul, onu bir öz ýanyny öz aýdypdyr Zamat diýen adam. Ay bilme gerde olsa däldir diýipdir. Men nur ona sataşyp göreň, mene oň soň dälliğini mualaje diýen, dälliğini bakýan, menne bak göräýin diýipdir. Ohan beýdip şey diýip, şol Muhammed diýen adamyň üstüne bardım diýe sallallahu aleyhi we baraka we sellem. Ohan men aýtdym diýe, ya Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, inni arqi min hada ar-rih. Milletin aýtşyndan seňe ur ýellişen ýaly bolýa. Men mualaje diýen, ijade berseň seni mualaje edeýin. Senden bir nese soraglanma, zahiren sana dällik ýetişen bolmaly. Näme maslahat diýipdir? Ýuwaşlykdan meselen Zamat diýen adam barıp durdy Rasulullah janyň ýanynda. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kellehini galdyryp aýdypdyr. İnnel hamdelillah nahmaduhu ve nestaînuhu. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'du. Elbette tamam övgü ve hamd beýik Allah üçindir. Ve Hudaý Taalany men öwerin ve Allah Taaladan kömek isteýän ve men şahadat berýän beýik Allah Taala bir ibadet edilýän Rabbimiz Allah'dır ve Muhammed de şoň bendesidir. Emma inni men aýtjak kefim ştak yetirinne Zamat diýipdir. Aid aleyye kelimatika haula. Yan okuyanjany gaýta okuydy diýipdir. Häzir gurruna giýilenäka. Häzir ayatdan Qur'an-ı Kerimden okuyanäka. Ey sawatly dostlar, oglagasy. Fakat beýik Allah'a hamd aýtdy we kelime-i şahadat aýtdy Rasulullah jan. Gaýta aýtdy diýipdir. Ohan Rasulullah jan ýankyny gaýta aýdypdyr. Beýik Allah'a hamd bolsun, beýik Allah'dan kömek isteýän we men şahadat berýän kelime-i şahadat aýdypdyr. Ohan Zamat aýdypdyr. Yine bir öwrelesen şikefi diýipdir. Yine de Rasulullah jan aýdypdyr. Ohan Zamat näme diýipdir? Men ömür saýa porhan ne gördüm, jaduger de gördüm, şahir de gördüm diýipdir. Emma bizire geçdema. Ve laqad balagna qamusal bahri. Sen aýtýan kefim derýanyň gapdalyna tapylmaýar diýipdir. Sen aýtýan kefim derýanyň çoňýer ýeriniň düýünden çykyp gaýtýarsan diýipdir. Murwaridlaň tapylýan ýerinden çykyp gaýtýarsan aýtýan kepleň diýipdir. Dälin urrun bolmaly diýipdir. Ve laqad balagna qamusal bahri. Sen aýtýan kepleň derýanyň çoňýer ýeriniň düýünden aýtýar diýipdir. Bir derýanyň gapdalyna da tapylýan zat däl, hewer erzişli zat diýipdir. Eliň uzat men seň dininde diýipdir. Ey mümin musulmanlar, häzir Qur'an-ı Kerimden okuyup beren aka, häzir hiç de tawzih beren aka. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolýa diýipdir. Elini uzadypdyr. Janymyz malymyz. Inata oğul güýdümiz Rasulullah janyň fedasy bolsun. Elini uzadan moýna näme diýipdir? Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ala qawmika qala ve ala qawmi. Elini yuttur, sene musulman mollun diýipdir. Elini tutakana, sen yine maňa bir zady gol ber diýipdir Rasulullah jan. Wa'de ber, näme diýipdir? Owaňy da musulman et diýipdir. O da bolýa, owaňy da musulman diýip wa'de berýän. Baryp inşallah dini ýetirerim diýipdir. Şeýde kana musulman et. Ne kadar ders var bir gurrun içinde. Kıssat geçirmeli gurrun gel abi. Awwalky ders ýaşyca ders almalylar. Kafirleri görün, oturuşdylar, ay däli diýeýin, jaduger diýeýin, hulasa Rasulullah jany ýetirmäýin, peýgamberimize gaşyn adam sataşdyrmaýyn diýdi da. Gaýtan şolan kefi bilen
zamat däli bolsa men göreýin dip gaýtan barmaga musulman bolmagy sebep bolupdyr. Gaýtanmaň musulmanlygyna sebep bolupdyr. Eger däli hiç de diýmetikle bolsalar, şaýat zamat diýen adam hataşaýyn ne diýmetin Rasulullah jana. Yani şey Peygamberimiz namazdan sonra beyik Allah can menen münajat ediýänne Allahümme la mani'a lima a'tayta ve la mu'tiya lima mana'ta ve la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Hudaýa wanda sen bir zady bereýin diýsen oň öwüne geçen bolmaz. We sen bir zady berjekkä diýsen onu bir adam alypdy başaramaz diýipdir. Ve Hudaýa sen dergahynda bir adamyň awdallygyda peýdasy ýok, bir adamyň malynyň da peýdasy ýok. Amele salih bilen öwe gelmese Rasulullah janyň namazdan sonra münajaty şi. Şonu ders berýär. Ola atylşy wetile hiç kim musulman etmejek bolup, gaýtam şolaň atylyp durşy adamlaň musulman bolmagyna sebep bolupdy. Din bernamasyna mygahym bolmak zilletten başga, horlukdan başga, bedbahtiden başga getirýän nädir? Beyik Allah Taala'nın kelamının içinde ve Resulullah Can'ın zindigi namasının içinde siratının yaşayışının içinde sebt bol qaliye ta ki kıyamata çeli ders olsun diye. Din bernamasına mızahım olmak horluktan başka bedbahtçılıktan başka getirýän nädir? Şayet tarafı birime mızahım olsun asılsın ha. Emme Allah Taala başka yerden ona bir mahrac, başka yerden ona bir ferac, başka yerden bir açalga hükmen koyar, ihlasına göre. Ona eviyet berip, azal kefa edip, mızahım olup, hiç de et bulmar. İt üyürür, kervan geçip gidene kalır. Özünün biderek, necis, enterdiğini sabit ettiği olur. O Hudaý Taala'nın yanında giriftar olur. O Hudaý Taala dininin bernamasynyň gapdalynyň haw etmek, o ite meňge adamda bolýardyr. Kafira gelişikli zatdyr. Musulman adama gelişikli ýagdaý däldir. İkilenci diýer kalmalar onu görsen ya Rasulullah ya Muhammed diýipdir aňyrdan gelenni. Sen däli al bolýan, maňa ejade berjekmi diýende Peygamberimiz gyjyrdan marşmal bizim ýerimiz aýdasa kim aýtdy şonu taňa diýjek? Emme tamam gary ýudup, tamam ýumşaklyk bilen men kefmede kulak asyp başlaýan. O netijesini ödedi aham. Nagat özünden azamat kökediye, nagat insaniyet, şarafet kökediye. Mahtumul İşan aytýandyr, atarman, çafarman, algyr ýigide yeri gelse bir mürüwwet ýaşydyr. Rasulullah janyň ahlagyndan ders alaýly. Üçüncüsi gysgarak geçeýin. Peygamberimiz Hatemun Nebiyyin nagadar kudrety beýany barmyşdy. Häzir Allah Taala'nın kelamyny okuýmaka şun kalbi imanla dolu olansan, ilmden dolu olansan, sana veren yüreğinden çıkarıp aydansan, iki kelime aydanda tarafı musulman ediyorsun. Beyik Allah Taala'ga hamd bolsun. Pak Allah'dan kömek isteyen ve men şahadet berýän bir Allah Zülcelala ve Muhammed abduhu ve rasuluh. Eneşkip. Nat kudreti beýany var. Ondan çüreyim Kur'an-ı Kerim'den sonra en qawi kudretli kep Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözüdür. Ve ahir kısada diğer salmalı adamın mınna değil, ohum gurrun yidine gideyle. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gör, şol zamat diyen adam musulman mı olandı? Ey cevan dost, zamat peygamber mi? Yo, Yemen'den gelen bir adam, derrew şoň boyunna daqtyr, owaňy da musulman etdi. Yani Resulullah'a arka bolýupdyr. Kömekçi bolýupdyr. Aya özümizden çüreyim. Öwrenen zadymyzy dostumyza geçirmeden çüreyim. Mahallemde geçirmeden çüreyim. Mektep tabistanydan çüreyim. Tomus gelensen gurrun koklemdi. Yok, doğru gurrun öýdi. Gör Peygamberimiň aýtyşyny we ala kavmika gol ber owaňy da dine rahmet çekdir. Bolýa ya Rasulullah we ala kavmi owaňy da rahmet çekeýin diýipdi. Elhamdülillah hemmemiz Resulullah canın ümmeti ki kelime-i şehadet aydı otiz. İmanın içinde öwrenýän zadyň, bilýän zadyň, eşitýän zadyň öz içeriğimiz, owamyz başga musulmanlara din gurrungy, yani beyik Allah Taala'nın nurunyň içinde goý girtin nip begenmek da. Musulmanda onun gowlugy irade etmek.
Hulasa kafirle gördüler, qaytan musulmanlar köfelip barya. Yol ütketipdirler. Inni näme etmeli? Inni maskara etmeli, oynamaly, gülüşmeli, Resulullah janın üstüne aşgal dökmeli, kum dökmeli, taýinki sahabalar ruhlaryny ejizletmeli. Bizre orta qiyinlik diýsille diýip inni bir ýola gelipdirler. Üýşipdirler kafirler, oturşypdyrlar. Näme diýeli? Inni faqat maskara edip gülşeýli. Şeysekde musulman boljak adam da musulman bolmar. Ay beýtirip maskaraçylyk boljak bolsa gerekkädi diýsille diýip. On maskara etmeklerini başlapdyrlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her hiyabany gaşyň çykanna bir zaňyr kafirin miri Peygamberimizin yüzüne sen özüň näme? Peygamberimizi aýyp edip, ýürüşinden aýyp edip, kepleşinden aýyp edip, hatta Allah Taala'dan aýyp edip maskara etjek bolup utandyrjak bolýan. Ýyzynden näme aýyp etmäge durup, Peygamberimizi gurrun barajak ýerlerde sahabalaryň ýanyna aýyp etýän. Allah Taala aýat diýberdi. Bismillahirrahmanirrahim. Veylul likulli humazatin lumazah الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده ويل لكل همزة لمزة Allah Taala aýdypdyr, cehennem bolsun, dargamak bolsun, betbahtçylyk bolsun. Resulullah jany we ta kıyamata çeli musulmanlaryň yüzüne we ýygynden aýyp edip, maskara edip, gara şondan bir aýp tapjak bolýan adama dargamak bolsun. Ina ayetçi. Veylul likulli humazatin lumaza. Şonu ýintir aýat. Ol başardy Peygamberimiz maskara etjek bolup başlapdyr. Allah Taala da yüzüne we ýygynden başarta aýp tapjak bolup, utandyrjak bolup, bir bahanaň ýygyne gerip beren adama weyl bolsun diýipdir. Ey mümin musulmanlar, ders sahibilere. Likulli humazatin lumaza. Her bir aýbyň ýygyne gerip berene. Hulasa bir bahana tapjak şol aýyp etjek. Bir ýerinden tutup aljak şol. Bir ulukhan şu bir ýerinden aýyp tapsa, bir gyzyl genç datafon ýanyna gidip şonu ýaplap aýtjak da birine. Allah Taala haram etipdir onu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuçelerde, hiyaballarda gelip bäke mübarek kellesine ýürüti eýillen goşawçylar gum goýmaga durupdyrlar. On bir sora degilýär da, hani Hazreti Hamza ýanakly geçen hefte musulman boldy. Hazreti Hamza da musulman bolandan soňra ýeke muzahim bolmandyrlar, kafirler üýşipdirler. Üýşüp edýän. Hazreti Hamza'ga biri dedi üç öldürecekler. Peygamberimiz de cihad etmeye icazanız yok deyiptir. Ondan sürüm üyüşüp mızahım olyamıştıklar. 20 nefer, 30 nefer, 40 nefer oldu. Mübarek Peygamberimizin üstüne kum uyuyamıştıklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem فعاد إلى بيته والتراب على رأسه المبارك فقامت إحدى بناته تغسل عنه التراب وهي تبكي ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا بنية لا تبكي. mübarek kellesi qumdan nolu olmalı. Hazreti Zeynep de olsa, Hazreti Fatıma da olsa, Ruqayya da olsa gözlerinden yaş akıp dädelerinin Resulullah janyň kellen etek eňdip mübarek kellesine suw goýup Peygamberimizin kellesini ýuwýarmyşdylar. Hazreti Hadice bilen gyýdylar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarmyş: "Ey gyýdylym, ağlamaň, Allah Taala men arkamdyr" diýärmişdi. Ine bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme berýän horluklar. Yine de Kabe'ň ýanyna bir gün namaz okyp durmuşdyk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kan adam ýüşüp duran kafirlerden. Ebu Cehl aýdypdyr, "Hey" diýipdir, "Gaýratlyňyzda ýokmy" diýipdir, "Teleki işe batyrçylyk eden bolupdy." Hän diýipdir, "Beýle" diýipdir, "Diýen eçegeti we aşgaly we äpberlen derisi we oklaňda şu Muhammedin gerşiniň üstüne secde edenle" diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz okyp duran, şol içinde batır tarap biri bir diýen aşgalyny eçegetini getirip gözleşip durupdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde edende dogry gerşiniň üstüne oklapdyrýan kılar. Peygamberimiz secde etmişdi.
Oha bu gurrun Hazreti Fatıma bir haber verdi. Hazreti Fatıma da bolsa 9-10 yaşındakide qydy oglanma. Ňam Hazreti Fatıma ýortup gaýdypdyr. Üstünden Peygamberimizden aýryp kişi qydy oglanna kafirlere bak söwmäge durupdyr. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة قال اللهم عليك بأبي جهل وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة والوليد وأمية بن خلف وعقبة وعمارة. Ey Hudaýaş Ebu Cehil menden sowsana diýipdir. Ey Hudaýa Welidi sana tapşyrdım. Ey Hudaýa Uqbany sana tapşyrdım. Ey Hudaýa Amaratı sana tapşyrdım. Ey Hudaýa Amaratı sana tapşyrdım. Ey Hudaýa İbn Şeybany sana tapşyrdım. Sowsanaşylar meň başymdan diýipdir. Ahir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ini beddogany asmana gaşy uçurupdyr. Ulu Mekke sandıra beripdir. Bir Käbäň ýanyna bir Muhammed muň dugasy kabul adyp, olaňda hemmesi tutuş kafir bolup, darga zilil har bolup, şu ýykylan boýuna jehenneme gaşyn gaçýar olan hemmeti. Hiç gaýty musulmançylyk iman nesip etmeýär. Ýa-ni 7 nefer Resulullah'dan atlaryny tutup ýeki namazdan soňra Allahumma aleyke bi Abi Cehl. Hudaýaş Ebu Cehil sana tapşyrdım. Darga sana aýyrsana meň başymdan diýipdi. Beýle bir mudahymçylyk bolup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beddugasyna gerefkar bolupdyr. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Oham ýene de bulan mudahymçylyklaryny kemeltmändirler. Peygamberimiz sahabalar bilen daşaryk çykanda bular görsele, oho, ýeriň ýüzüniň padşalary gelýär. Fars, Rum fethetjekler gelýär. Şol Peygamberimiz aýtýanmyşdykda, İslam azda bolsak işte Fars'ta feth bolar, Rum'da feth bolar, imparatoriýa Fars, Rum hemmesi ýykylyp musulman boljakdyr diýip aýtýanmyşdyk. Aman maskara etýänmişdikler. Ýeriň ýüzüniň padşalary gelýär, bular görüň diýip el çarpyşyp, zykylyk çalyşyp, gülüşüp maskara etýänmişdikler Resulullah jany sahabalary. Maham bir aýdypdyr. Hey ore pehlewan, häzir adam ýykmadyk, türkmen arkasy ýere degmedik bir pehlewan barmyşdy. Ey Muhammed diýipdir. Meniň görüşip men ýyksaň men musulman bolaýyn diýipdir. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 gedek görüşip üçüsünde de ýere ýasypdyr. Oham ey diýipdir falany inni görüşüň gurruny goý, gir imanyň içine diýipdir. Gir beýik Allah Taalaň nurunyň içine, bereketiniň içine diýipdir. O döwrüni wezäkdir. Şu bağa gelýsen, şu bagda gelse musulman bolaýyn diýipdir. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey bağ Allah Taala'n izni bilen gaýt berip diýipdir. Fa aqbalatiş şeceratu tahuddu'l arda. Ýeri ýarp gaýdy beripdir. Bijir jadugerligiň dewamy sen diýipdir. Iýdine gitse musulman bolaýyn diýipdir. Oham aýdypdyr, ey bağ, Hudaýyň izni bilen iýdine git diýipdir. Ýene iýdine gidipdir. Teňa jadugerligiň güýçlümüşdi gaýtyp, ýene musulmançylygyna girmäni betbaht bolup jadugerdik geçipdirler. Bir de Peygamberimizde bolýan adalardan. Oham şeýitdirip maskara edip gülüşüp duqala Allah Taala ayet beripdir. Weylül lil mutaffifin ahirki ayeler okuýaýlar. Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne ecramû kânû minellezîne âmenû yadhakûn ve izâ marrû bihim yetegâmezûn ve izâ انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Sadece tercümetine edeyim, beyik derslewa içinde. Günahkar adamla musulmanlar görüp gülýärler. Ve izâ marru bihim yetegâmezûn.
Müslümanlar kafirliň deňesinden geçenni işare edip masgara etýärler. Ey ayet haşy. Kur'an-ı Kerim haşy. Beyik Allah Teala'nın kelamı haşy. Ve izâ marru bihim yetagâmezûn. Müslümanlar geçenni bir-birine gaşlaryny galdyryp gözlerini gymladyp barya hadip el çarpyşyp oňa masgara edýärler. Oňam izinden ahyryndan nädiýär? فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. Yeki aýsam wagt geçecek. Kıyamet gün Müslümanlar tahtın üstünde beheşte oturup Müslümanlar şoğun güljekdir, kafirlaryň cehenneme sürelip barşyny görellerini. Ina ayet kerimiş. O Müslümanlara bir yürek soğukluk, bir keyifçilik, bir begenmeklik bolupdyr. Olaň ızalary, olaň maskaralar göze zady görünüp bermendir. Kafirle gülýäle, Müslümanlar maskara etýärler, hey bilen bolup berşini görün, paçaly gelýär. Hey burada maskara etýärler. Hudaý Taala näme diýer? Şeýtirip maskara etdiler. Kıyamatda Müslümanlaryň gülüşini görersiňiz. Allah Taala'nın kelamy görersiňiz. Müslümanlar gülüp kafirliň zelil bolşyny görersim inşallah. Şol beýik Allah'ın kelamynyň tersligi bolmaz. Oham kafirler yine oturşypdyrlar. Yine maskara etmeň pikirine. Nazır diýip bir betbaht barmış, olay dipdir. Men nipdir bir ýurda baraýyn nipdir. Sasani padşalyň gyssalaryny getireýin. Ne bila Musa, İsa, Zekeriya, şu peygamberlerin gurrunny aýtýar. Men gideýin kadim padşalyň zindigi namasyny getireýin nip. Bir ýurda gidip okyp bilip bir zat edip gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her haçan Kur'an okuysa o da şahnama açıp kadim padşalyň gurrundan aýdýan. Men gurrunum süýjüdir hamyndan dip şeýle mızahym bolýar. Bila bir ýoly bolupdyr. Yine de bir ýoly bir ýerik barıp kan aýdym okuyan denanylar gyýylary getiripdir. Oham her kim kulak asyn. Hep senetli dogry gurrun haşy. Her kim musulman bolanlygyny eşitse ya musulman bolmany Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gaşyn gatnaýarlygyny, ogryýarlygyny eşitse ýanky aýdym okuyan gyrnak gyýdyň birini onu kireyne tutup geldi da. Şoň ýany 2-3 gün bol çaýyny ber, naharyny ber, şoňa aýdym okuy diýýärmişdik. Oham bar aýtýarmışdyk, muň menen hoş geçirmek gowmy ya Muhammediň dini gowmy diýärmişdik. Oham Allah Taala aýet diýeripdir. Ve minen nasi men yeşteri lehvel hadis. Bir towar kafirler vardır. Bir aýdym okuyan gyýdy satyn alyp gelýärler. Li yudilla an sabilillah. Hudaýyň dininden alyp galjak bolup bi gayri ilmin näme bilmäni we yettehidaha huzwa din maskhara tutunýa ulaika lahum azabun muhin aňyrda bir ulaqan azap baş olara diýipdir. Ine dogry Kur'an-ı Kerimde şo wagt ýenipdir. Aýny şu mahal kafirliň üstünde gurrun diýmäýse ey jowan dostlar, ey müminler, ey musulmanlar, aýny şu mahal gurrun diýmäýse. Bizi Kur'an-ı Kerim eşitdirmejek bolup, mahwaralar bilen, filmler bilen näder bizim mümin musulman jowan aýal erkeklerimiziň üstüne işlenip ötýär. Näder gowy adama bir eme gerek ki, aram iş gerek ki, näme işgal bar diýip, inne Hudaý saklaryn şonu halal belki gowzat diýipjekdi bolup barýarlar. Näjire ey jowan dost, wagtlar näjire Allah Taala'nın kelami kimden iyi verilýär? İn ferişteleň ulusy Jibril ferişteden iyi verilen. Kime iýnýä? Ömründe günah etmedik Resulullah jana iýnen. Kelamullah azza ve cel. Şonu okuysak, şoň menen ons tapsak, şoň menen aramışa ýetsek, öýümüz nurdan dolmazmy? Bereketden dolmazmy? Dünýämiz abad bolmarmy? Ahiretimiz abad bolmarmy? Öýümüze aramış gelmezmi? Öýümüze sekinet gelmezmi? Hay! Allah'ın kelamy Jibril ferişten getirip Resulullah'ın üstünden üstümüze gelen zadı koyup gelip inni bir aydıma meňdeşe güýmen galyp kan hanawadalar näjirek nurani öýlerini hayp garanqylykda geçirip berdi.
Fakirlik hoş geçirýär qadipdi. Emma bir form giriftar zannanda ýaşy gülüpdi ha. Ýöne garaňkyda ýaşap ber. Dünýäsi de garaňkydyr, jüýsü de garaňkydyr, gabry da garaňkydyr, kıyamada da garaňkydyr. Näme üçin? Bir güne beýik Allah'a şin barmaly biz. Şonu goý, Allah Taala öz kelamy bilen marayly. Onuň üstünde men wagt kendilemeýin. Hulasa ol ýan kafirler aýdymçy dinanlar kän ejara çykypdirler. Her kim musulman boljak bolsa, bir heley bir gyz şoňa şin bar, çaýsy unmer, aýdym oky, oýun çykar. Hulasa şonu onda bar aýtýamyşdyk. Şygawmy Qur'an gowmy diýýamyşdyk. Wallahi şeýlek bu hoş geçirdi diýip şey diýýamyşdyk. Aýny huşy zamanyň görüri. La hawla we la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Oham yeni Qur'an-ı Kerim'in beraberine bizim özümüz näme Qur'an çykarmaýasykdyr kafirler. Biz de aslyn özümizden Qur'an mejreýil. Arapdan meger Resulullah okuyan Qur'an-ı Kerim hawa inna anzalnahu Qur'anan arabiyya. Qur'an-ı Kerim Arap akıllı, bilimli, savvatlılar qaw işdir, qaw gulaňasyn. Am bilawr sure bejetdirler. Sure-i Fil dip. Bilen alam tara kayfa ta'ala rabbuka bi ashabil fil yana. Becerellerdeşi. El fil, mal fil, ve ma adraka mal fil, lehu khurtumun tawil. Fil näme? Filin uzun burnu var. Am öýler oturup iň aňyrda akylly bejerip tuturdyga. Öýler ýene ay bolmady ki, mula maskaraçyk, bu näzir mereka getirjek diýipdir. Bu näzir aýtjak bir Qur'an mejertik diýipdir. Emma beýik Allah'ın kelamyny öýde. El-qari'atu mal-qari'a ve ma adraka mal-qari'a. Bir de şu ha, oğudallıqını öýde. El-qari'a mal-qari'a ve ma adraka mal-qari'a. Ola da şoňa bejerip öti şondan görüp. Emma nägat gelişiksiz, nägat nursyz, nägat bereketsiz, nägat manasyz. El-fil, mal-fil ve ma adraka mal-fil lehu khurtumun tawil. Hiç manasy ýok. Fil näme? Filin uzun burnu var. Lem aňyrda akylly bejeriller. Munda ol, Allah Taala aýdypdyr. Bir surada getirip bilseňiz getiriň diýipdir. İnsanlar jylla, ýerin ýüdi, tamam mahlukat üýsün diýipdir. Bir jidäne getiren sura diýipdir. Hiç başarmarsyňyz diýipdir. Ol beýik Allah Taala'nın kelamy mahlukatyň kelamy bilen deň bolmaz diýipdir. Ine Qur'an-ı Kerimden alqaljak bolup qadim padşahyň gurrungyny bir getiripdirler. O gurrunly ýerde beýik Allah'ın kelamy ýerde. Aýdym çögeleri getiripdirler. Onu Allah Taala tehdit etipdir. Sura getiren şip bolupdyrlar. Resulullah jany maskara edip, sahabeler maskara edip, ene her ýoldan gelipdirler. Ene beýik Allah'ın kelamy. Bäri baş bu oturşymyz Qur'an-ı Kerim'in nuruny, Resulullah jan zindiginiň bereketini öýden, ýöne itýanyk bolup hawlak galyp, ebedi Allah Taala'nın gaharyna duçar bolan adamlar bolupdyrlar. Bir üçdäni qysgaçyk ders başyň içinde. Wagtymda tamam boluşy ders aýdyp tamam eden inşallah. Aňyrty 3-4 dagyga. Özüme we hemmemde ders ýaý diýen. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Hudaý aýtýar diýip, ýan gurrunlardan ders taby, gurrun ýyldal. Hudaý aýdýar, näme aýdýar Allah Taala? Men adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Hadisun sahih rawahu Imam Bukhari. Her kim düşman tutunsa Allah Taala aýdypdyr. Her kim düşmançylyk etse men dostlamyň biri bilen, her kim düşmanlyk etse men dostlamyň biri bilen diýipdir Allah Taala. Ýa-ni faqat adantuhu bil harb. Men Hudaý elan edýän şol adam orta çyksyn, men Hudaý bilen jeň etsin şol diýipdir. Men adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Her kim Hudaýyň dosty bilen düşman bolsa, Hudaýyň dostuny düşman tutunsa, men Hudaý bilen jeň etmäne orta gelsin diýipdir. Men şonu dargadaýyn diýipdir, o da dargamajak bolsun, göreýli wakaýl diýipdir. Musulman adam bir neferin dini sebepli, bir neferin takwalygy sebepli, bir neferin Hudaýlyk sebepli düşmanlyk görmek, aňyrda dargamakdyr. Allah Taalaň hadisi kudüside aydan kefidir. Yanka adamları öden Resulullah jana
düşmançılık etjek bolup zelil bolup geçipdiler. Yine de bir gaty bir geň zat şu zamanny we kafirlaň zamanına ey jowan dostlar, ey imanly dogallar, inni haqiqati qaziyany özdesen musulmanlar kafirler maskar etmeliler. Ay baba nätdir kespäňiz adyp gelin Hudaýyň ýoluna, ay herre, ay beýtmäň dip, ay näjire bolýar? Batylyň içinde, bozugyň içinde dargak gelip beren adamlar Hudaý Taala nurunyň içinde gelip berenleri maskar etmeli. Bu näjire zat bolýar? Bu näjire aks bolýar? Bu näjire wajgun ters bolýar? Hudaý Taala imanın içinde, nurun içinde, hidayetin içinde, Allah Taala'nın dininin içinde girip beren adamı icazə vermeye, kafir maskar etmeye. Emme kafirçilik ne kadar gen, ne kadar betbahti, dargak girip be, qaytam nurun içinde, imanın içinde adamları maskar etmeli. Ne kadar ters oluyor, ne kadar aksi qaziye oluyor be. Elbette bir genler, bir de özü Hudaýdan daşlygyň aňyrda bir alamaty, bir betbahtçylyk bolmaly. Hudaý saklaýan. Bu ahyrky dehti görünip ötýär. Resulullah jan kynçylyklar çekipdir, nämeden çürim? Din dünýä boýunça ýaýrasyn. Hi bolmany şumal 3500 kilometr daşda geçip beren türkmen ýylyň için imanyň içinde geçipdir. Ol kynçylyklar çekişiň özü mübarek kellerine gum goýulypdyr, hafa oklanypdyr, maskar edilipdir, oýun olupdyr, her zatlar aýdylypdyr. Indi biz fakat guşymyzy arassalaman, fakat şoňa bir güýjimiz ýetmejek bolsa, ýa bir kompýuterlemede arassalamajak bolsak, gelişmez jowan dostlar. İmanly, mümin, musulman, erkek we aýal bolýar. Şu dinin, şizirek zahmetler, şizirek kıyınçılıklar bilen üstümüze gelip öti, ardan satmayın, muht satmayın. Bir kıydın ya bir erkeğin, ya heleyin, ya erin, ya inatan hatta, ya oğluydun, gövünü görecek bolup Hudaýyň gaharına tuşamayın. Ardancak satmayın kulasa. Asan bundan dert halayı, özümüz oturup dert halı vermeli. Ne çok oturup yan Resulullah canın kıyınçılıklarından. Allah Teala nuri imandan ayırmasın. Allah Teala dünya ahir saadet, yurdumuz parahat, vatanımız emniyet asayişten ayırmasın. Ulamalarımız ve milletimizin ağlı birliğinden ayırmasın inşallah. Musafiratta, hıtmatta, qurbatta tamam müşkilli doğulan beyik Allah Teala müşkillerini asan etsin inşallah.